Salam aleýkum eziz ildeşler, watandaşlar ähliňize salam. Ýene-de bu men Azat Türkmen. Men bugünki edýän çykyşym şu hemmäňiz eýýäm uje eşitdiňiz, çykyş edip aýtdylar. Şu Süleýman Tursunbaýew diýen şu ýigidimiziň hatyrasyna çykyş edýän. Çykyş etmezden öň onuň eje-kakasyna, dogan-garyndaşlaryna Beýik Biribardan baş saglygyny dileýän. O Süleýman ýigidiňem ýatan ýeri ýagty bolsun, imany hemra bolsun. Men bu taýda näme diýmekçi? Ine şu hemmedem çagasy bar. Ine mendedem naprimer ine şu Süleýmanyň deňinde ýa bundan biraz kiçikräk mendedem oglum bar. Sizdedem köpiňizde bar. Indi biz sesimizi çykarman otursak şeýdip näme edip ýöresek Şu diňe şu çykyp pasport diläp ýöresek odam bolanok. Biz bu zatlaryň öňüne alyşymyz gerek. Indi onun o zatlary o kim etdi şu kim urup öldürdi o zatlary o tapmak kyn däl o adamlar o problem adam däl o zatlar. Oju belli o adamlar kim urup öldürdi, kimiň nämesi, kimiň gepi bilen o zatlar hemme zat belli. Men bu, bu taýda aýtjak zadym biz ýurduň içine girmeli. Vsyo. Ine çykyş edýäňiz, näme edýäňiz, menden gahar etmäň. Çykyş edýäňiz, näme edýäňiz, diňe şu geliň geliň, goşulyň goşulyň diýýäňiz, tamam. A başga dalşy uje hiç hili näme ýok, plan ýok. Hiç biriňdedem plan ýok. Talap edýäňiz pasport ber diýip. O pasport žizni bermez, žizni bermez. O million, 10 million sany gol toplaň näme ediň berenok. Düşüneňizokmy? Pasport berenok, vsyo. Bolýa berdi diýeli. A näme dalşy ýene gulçulygyňyzy dowam edip ýörejekmi şeýdip? Na, pasport näme gerek? Ýurda gitmek üçin pasport gerekmi? Ýoly aç diýip talap etmeli. Ýurduň içine girmegi şonuň aladasyny etmeli. Ine näme etmeli. Vsyo. Başga bu taýda hiç hili gep gürrüň ýok. Indi bir gatyrak gürleseň soň ýene çykyp gürläp başlar aýdarsyňyzda ine. Ine Azat Türkmen şeý diýdi, beý diýdi, biz oň ýaly däl, buň ýaly däl diýip. Ine şu pasport diýip trebut edeli diýip şon kimiň nämesi şu? Prosto bu taýda bilýäňizmi näme? Wagt almak, wagt, wagt geçirmek. Ine häzir şu Haramguly ogluny şu taýa geçirmeli, şu tagta geçirmeli. Şonuň oň o üçin wagt gerek. Siz her hili manipulýasiýanyň aşagynda ýörmäň. Diňe bir ýol bar. Odam ýurda girmek, tamam. O siz pasport alyň, almaň, o ýurduň o problemasyny rişat edenok. Ine men şu taýda şu şu ýigide şu urup öldürenlere aýtjak gepim bar. İnşallah nesip bolsa bizem bararys Türkmenistana. Indi dalşy dalşyny aýdyp oturmaýyn men bu taýda. Özüňiz gaty gowy bilýäňiz näme bolýaňyz. Ine şu Şatlyk pidaras sen nirde? Ha çykda indi jogap berde. Ha ýurdumyz gowy. Arkadaga şöhrat diýip ýördüň. Ha? Çyk, çyk, aýt indi, bu näme? Seniňem wagtyň gelýär, Şatlyk Şyhyýewmi sen? Pidaras, suka. Ne men şu MHM bolsun, başgasy bolsun, Haramguly bolsun, men şolaryň hemmesine aýtjak zadym. Entäk siz garaşyň. Ine nesip bolsa inşallah ýol açylýar. O taýa 2 million halk barýar. Ýöne öňki halk baranok. Uje bu taýda uje daşary ýurtdaky halk uje biraz dünýä garaşy üýtgeşik. Wapşe başga hili adamlar barýar. 2 million sany. Öz hakyny talap edip barýar. Ine şonda göreli. Näme edersiňiz? Bolýa o gepleri goýaly. Ine şu her hili gepe gidip o näme edip ýörmäň o. Wagtyňyzy ötürip ýörmäň. Şu wagty geldi tamam biz ýurduň içine girmeli. O taýdadam ýurduň içinde bar adamlar hereketde. Ýöne olar az. Olar bize garaşýar. Şu ýurduň içindekiler şu ýurduň daşyndakylara nadeýtsa edýär. E biz bu taýda pasport ber, çörek ber, un ber diýip ýöresek, o, o näli bolýar? O talap däl o pasport ýa çörek o talap däl o. O birinjiden o şu ilkinji talap edilmeli zat däl. Ilkinji talap edilmeli zat ýola aç, men öýüme gitjek. O bu men öljek bolýan, men ýurdumda ölmekçi, tamam nahuý. Du pasport ber, näme ber? O pasport bankomat oçur, o ýurduň içine baransoň, haram diktator aýransoň o meseleler çözülýär. Ony aýyrman durup pasport sorasaň, nä pasport alýaň, nä ýurduňy azat edýäň diktatordan. Pasport talap etmek üçin azatlyk gerek. A sende azatlygyň barmy? Lýuboý kimiňde? Ýok hiç haýsyňda. Ne azat sözlügiň bar, ne başga zadyň bar. Gul, başga hiç kim. Ine men öňem aýdyp geldim şu gepi şu 2020 krisa ýylytdy. Şu Haramgulynyň ýylytdy. Indi bu 2021 öküz ýyly. Bu halkyň ýyly diýmek. Barybirem Haramguly bolsun, başga zat bolsun, onuň nämesi ýok. Allah eýýäm uje ýazylan zat bu zatlar. Tamam. Indi halkyň tarawyna, gowulygyna ütkär. Ýöne bizem ha Allah eder diýip seredip oturmaly däl. Ýurduň içine giriş aladasyny etmeli. O goýaly indi o pasport ber, çörek ber, nirdeki bolmadyk gepleri. O oçon çykyp aýdýan nämeler, şu žurnalistmi kim olar? Prosta siziň wagtyňyzy almak üçin, wagtyňyzy sarplamak üçin edilýär bu zatlar. O düşünäýiň, hemmäňiz düşüniň muňa. Bu taýda hiç hili başga gep, gürrüň ýok. O lişini gürlemäniňem peýdasam ýok bu taýda. Ine men näme üçin häzirler köp çykyp gürlämok. Потому что все, все. O zadyň ýurtdan daşda durup o gürläniň peýdasy ýok. Ýurduň içine girmeli, tamam. A siz nabarot çagyryş edýäňiz, geliň bize toplanyň. Edibilseňiz şu adamy tutup südräp gelip zuma çykarjak bolýaňyz şony. Edibilseňiz. Ow, zuma çykaryp näme etjek? Ony gürledip näme etjek? Goý gürlemesin. O adamlar ýurduň içine giriş gerek, ýurduň içinde göreş gerek olar. O bu taýda durup, o bize ogşap o boş samranyň peýdasy ýok. O. Antraktidada durup Afrikada suw ýok diýen ýaly bolýar bu. Buňa dogry düşüniň hemmäňiz. O çykýaňyz, e, näme siz goşulaňyzok, siz ine gorkak, sen näme, o bu o bu bispantowy gep gürrüňizi goýuň. Hiç kim bu taýda gorkagam däl, başga zadam däl. Prosto ýurduň içinde gerek adam. Bu ýurduň daşynda o million gezek gygyr. Million gezek gygyr. O bir bir bu Türkmenistan däl, ondan beter ýurtlar bar. Ondan beter ine Afrikanyň ine içinde Afrikanyň içindeki näçe döwletler bar. Bizden million esse beter. Ýöne şolary eşidenok. Şolary eşidenoklar o o on diýdi, başgasy diýdi. A gelip näme beş-alty adam çykyp güllenini eşidýämi? Bir şo zatlary bir oýlap pikir ediňdä siz. Biz hereket etmesek, biz tolk o bir ýere o, o näme o ýaşulular bar o töňke bilet. Şolar ýaly impiçment ýene kim näme bilet konstitusiýa e, konstitusiýa ýazjak. O suka bizde konstitusiýa bar ýöne bilet işlänok şu. Gowy konstitusiýa ýöne işlänok. Şu işlese şu şu häzirki konstitusiýamyzam gowy. Şonuň üçin töňke garrylar başga biriň boluň. Men size-de aýtjak gepim bar bu taýda. Halky oň ýaly aldap, näme edip, boş gürrüňiňiz bilen, manipulýasiýaňyz bilen halky ýoldan saklamaň. Başaraňyzokmy? Çekiliň gyraga tamam. Başarjak adamlar bar. Ýurduň içinde bar adamlar başarýan. I nesip bolsa inşallah görersiňiz. Hemmäňizem. Ine men şu taýda şu taýda aýdaýyn. Hem Alladan and içip aýdýan. Ýurduň daşyndaky häzir çykyp özüne men oppozisioner, men palan diýen adamlar olar ýurdy üýtgedip bilenok. Ýurdy üýtgetjek adam ýurduň içinde göreşýär. O daşyndan durup däl. Bar şo taýda göreşýän adamlar, prostoý halk. Ine siziň ýaly, biziň ýaly adamlar. Halkyň içinden çykanlar. O ýa bywşi o deputat, bywşi ministr ýok oň ýaly zat. Şu diktaturany şu aýyrjakmy, şonuň köki düýbi bilen aýryp taşlamaly. O busyny galdyryp, osuny aýryp hemmesini pogolovny hemmesini arassalaş gerek hökmediň. Потому что korrupsiýa ösen nämeden? A bu o ýurduň daşynda ýören özüne oppozisiýa diýip ýören bywşy deputat ýene kim näme olaryň elinden hiç zat gelenok. Gelenogam, başaranogam. Bize bilýäňizmi, ine şu Rus Federasiýasy Rus, Rus Federasiýasyndaky ýaly şu Nawalnyý ýaly adam gerek. Ýöne gynansak-da, özüne oppozisioner lider diýenleriň içinde oň ýaly adam ýok. Oň ýaly kaçestwaly adam ýok. Şonuň üçin ähliňizden haýyş, Zoom-a çagyrmagy bes ediň. Peýdasy ýok patamuşda. Ine, men özümden naprimer alyp aýdaýyn-da. Ine çykdym, gürledim, gürledim, sögdüm hemmesine. Ejesem galmady, başgasam galmady, sögdüm baryna. E näme, peýdasy näme? Peýdasy ýok. Peýdasy, zyýany bar bunuň. Näme üçin zyýan diýýän? Потому что men öz el aýagymy baglap goýdum, tamam, men indi hiç zat edip bilemok. Nä ýurduň içine baryp bilýän, nä bu taýda bir spokoýny ýaşap bilýän. Ine şoň ýaly etmäň halky, zuma çagyryp, näme çagyryp. Ine şu çykýaňyz, eý studentler siz gorkak e şu Kiprdakylar. Men ine esasan size aýdýan. Osnownoý siz çykyp çagyryş edýäňiz. Çagyryş etmäň, naborot aýdyň. Taýýar boluň diýiň. Ýol açylar diýiň. Şoňa taýýar boluň diýip gürläň. Oň ýaly geliň, goşulyň, zoom protez, ýene kim näme, million gezek protez et. Bilýäňmi? Million gezek protez et ýurduň daşyndan. Tolky ýok. Ine men şony size aýdaýyn. Tolk ýok. Tolky bar diňe ýurduň içinde. Ine şu taýda ine Rus Federasiýasynda ine şu 23-ünde boldy ullakan miting. Her oblastyndan, her gorodyndan çykdy adam şu taýda. 200 müň halk çykdy obşi. Ine şondadam ine bolanok biçi žostki boluş gerek bilýäňizmi? A biz hiç ýere çykman durup ekrana çykyp gürlänimiz bilen bu işler bolanok. Siz şoňa düşüniň. Diňe ýurduň içine girişiň herekedini etmeli. Tamam. Hiç şol ýurduň içinde hem herekedem edilýär. Şo taýda bar ine hereket edip ýören adamlar bar. Ine Alladan and içýän. Ine görersiňiz nesip bolsa. Ýol açylsyn açylmasyn olaryň özi Haramgulyny tek düýbi bilen goparyp taşlaýar tamam. Ha karoçi men bu taýda lişni gep gürrüň edeniň tolky ýok. Şonuň üçin Çykyp gürlejekmisiňiz? Bolýa gürläň, men size gürlämäň diýemok. Men ýa zapretit edip bilemok, ýa zastavit edip bilemok. Her kimiň öz gözel göwni. Ýöne bular bolgusyz pasport ber, o ber, bu ber diýmäň. Ýoly aç diýiň, tamam. Ýoly aç diýiň, tamam. Ine şu e, Süleýman şu Ýaş çaga şu, entek çaga bu. Ine şu kimiň günäsi aslynda? Biziň günämiz şu zat. Biziň günämiz. Biz потому что sesimizi çykaramyzok. Потому что biz powod berýäs, bilýäňizmi? Powod berýäs, wsё. Ne pasportyňyz ýok, nämeňiz ýok. Kimiň günäsi? Odam biziň günämiz. Başga hiç kimiň günäsi däl. Потому что biz powut berýäs. Потому что biz wagtynda talap etmedik şony. O zatlary bu uje wsё bunu düzeldip bolanok bu haramgulyny bilýäňizmi? Düzeldip bolanok. Umuman kök damar bilen goparyp taşlamaly bulary. Şonuň üçin üýtgedip bolanok. Şonuň üçin goparyp taşlaş gerek tamam. A goparyp taşlamak üçin ýurduň içine giriş gerek. Daşynda biz etjek alajymyz ýok. Ine şeýdip öz soboleznuwanymyzy bildireris tamam başga hiç zat edip bilemizok. Ine häzir ine şu Afganistanda şu oglany gördüňiz şu ýitirilen oglan, ogurlanan oglan. Ine şoň şoň wideolaryna serediň ow Afganistanda şu nämeň ullakan trassaň üstünde şo taýda ýatyp turýarlar. Şo taýdan bir bir sany maşynam geçirenok. Tä şu Şo taýda özlerem aýtýar. Bir ýyl geçsin, bir aý geçsin tapawudy ýok. Şu tä şu jenaýatkerleri tap oglanyň tapyp getirýänçe hiç kim şo taýdan gypyrdanok. Ine şolaram türkmen. Onda olar türkmen biz türkmen däl. Biz türkmen däl biz. Eger biz biz şuň ýaly edip bilmesek biz türkmen däl. Şonuň üçin ýurda baryş gerek. O näli ýapyk bolsadam girip bolýar. Üşüp baryş gerek tamam. Ya çykyş edeňizde talap ediň, ýol aç diýiň. Ine gol toplap, şoňa gol toplaň o. Musulmanlar, şoňa ýoly aç diýip gol toplaňlar şony. Ine şu Allamyrat Rahimow. Şu pasportyň nämesini diýdiň-dä sen şu taýda. Ine gol toplarys, näme ederis diýip. Ine ýol açylsyn diýip toplaň. Näme üçin şony edeňizok? Imenni pasport diýýäňiz. Ýa pasportsyz ýurda baryp bolanokmy? Koneçni baryp bolýar. Şonuň üçin eziz ildeşler, bu taýda köp gepiň peýdasy ýok. Diňe ýurduň içine girişiň aladasyny etmeli. Bolýar eziz ildeşler, köp sag boluň.